Koronan gurrun musulmanda oldum. Gati qiynan habarlar gelýär. Peygamber Huda sen bir anhatçak beren nuhsatsa ba. O duaları paybent bolaydy. El yumulli, şoparın başdaki mesali behdaşçileri lazım tutanaydy. Tebep tutulmasam bolmar. Yani Peygamber bir anhatçak nuhsatsa ba. O da şu deyipdir Peygamberimiz, her kim bir yerini bir dertte görse, bir belada görse, bir müşkille görse, paytıktır, gözü doğru görenak, ayağa tak, şoňa meňdeş maşinden yıkılıp beti, motordan yıkılıptır, şoňa meňdeş haytın medisirge mubtala bolupdyr. Şonu şu dogany okuýdy. Elhamdülillahillezî afani mimma ibtelâke bih ve faddalani ala kethirin mimmen halaka tefzîla dip aýtsa, şol adama şo dert dipdir, bolmor dipdir Peygamberimiz. Kim aýdypdyr? Peygamberimiz aýdypdyr. Elhamdülillahillezî şükür Allah'a afani mimma ibtelâke bih, senin mubtala bolanlardan meni afiyet berdi, meni gorydy ve faddalani ala kethirin mimmen halaka tefzîla. Ve köp mahlukatlarına Allah Teala meni şundan fazilet berdi. Bir adam şu dogany okuýsa, Peygamberimiz diýipdir, şo bela şol adama yok koşmar diýipdir musulman dogan. O zaman şu taýdan mesali behdaşçyny el yumuldyr, şoňa meňdeş başdaki taamyny yumuldyr, şoňa meňdeş barakem haýty bir aýdylan zatlary başardymyza görä Allah tewekkül edip şulardy raýat edeýin. Ol ýanky okymul dogat bar akim ki Allahumma inni a'udu bike minel barasi vel jununi vel judami ve min sayil asqam. Ya başga farmyşy raýat bolupdyr. Şu dualary inşallah namazlardan sonra paýbent bolýdyn. Tewekkül Allah bereýin, esbablar ihtiýar edeýin we ýanky bir nutqada gawdat. Televiziondanlar şoňa meňdeş fazay mezaziden her bir suratynda şoňa mubtala bolan adamlar we neden haşilerden hakynda haýty bir derde mubtala bolan adam, haýty bir kynçylyga mubtala bolan adamyň göremizde şu dogany okuýmaklyk. Elhamdülillahillezî afani mimma ibtelâke bih ve faddalani ala kethirin mimmen halaka tefzîla dip aýtsaň, Peygamberimiz diýipdir, şu dert şoňa ýokaşmar diýipdir. İnşallah şulardy himmet edeýin, Allah tewekkül edeýin, inşallah boljak zat ýokdur. Allah temizlik tawfik bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullah.